täzeliklerden habarsız kalma, bizi ağda ol, bizi yapma. Täzeliklerden habarsız kalma, bizi ağda ol, bizi yapma. Hemmejaňyza salam, men Gül. Habarsız galma gepleşigimizden 122-nji bölümine hoş geldiňiz. İlk bilen bellap geçeýin dostlar, geçen bölümde aktiv ören gowudy köp sag bolun, şu tezlik bilen dowam edelim. Yakynda mejetime toporunda uly bayram, uly toy bar. Ýöne şu watlykça syr bolup galsyn. Garaşyň. Onda näme? Like basýas, tesbir ýazýas, intagam agda bolmadyklar agda bolýas, biz bolsa täzeliklere başlaýas. Kliplerimize başlaýas. Gowur feat bilen Söhbet Jumaýew feat Ruslan Abdullaýew. Aýdymam klibim gowurdyr. Berekella. Tanfeder aydymama, söyýenim aydymama, tanfeder aydymama, seretsin aşygyna, razy bolsa o Leyli, Leyli yarym Leyli, ýolajak sawçylary, Leyli yarym Leyli. Inniki täze klibimiz Cemile gaýdymyzdan. Diýme. Maňa diýme, diýme, diýme görüşeli. Maňa diýme, diýme, diýme söýüşeli. Aýdymdan günne, günne, günne gatnaýan. Tanaýyn seni muhter maňa howlupman. Bayram Hojatowyň täze klibi Giýje Galaymaly. Galaymaly, giýje galaymaly, biz bilen bolmany. Giýje galaymaly, bagyt toy gurmany. Giýje galaymaly, güllür düşmany. Giýje galaymaly, galaymaly. Hemra Recep canly sesde aýdym we konsertden hem täze klip ýükläpdir. Dört bolup otyr, iýjen bir bagatym. Ýatladym gyýyp ýazar, saňa şu haty. Belkim muny ýazdyrynlar, pek seýwim ýagty. Gelay seni, eje ölüm, boyun göreýin. Halk aýdym taýym Gülşirin Öwezmämedowa bilen, ýani Kurt gaýdy. Nice günler menne yoldur parahat. Neşe günler yoldur menne parahat. Seýülle dildarym bir zaman oýgul. Gireýin goýnuňa alaýyn rahat. Boýlaryňa dönüýin bir zaman oýgul. MP3 şahajagyna hip-hop dünýäsi bilen başlaýar. Zaman Galaxy. Salam aleykum, gel kim? Kim edip du hukum? Sen men içimdimi? Ya men sen içim. Iki gözüňi yum, men içim içim. Gel meni gör, akyp du gözün, ýaňagym hor. Marodan täzelik. Ýöne biziň üçin üýtgeşik bir stilde. Mekke'den çıktım bir güzel, Medine rovan boldy. Görenler başa tac edip, görmedik paurigan boldy. Görenler başa tac edip, görmedik paurigan boldy. Batyr Muhammedow Leyla aýdymy. Barqydy gördüm, aşyk boldum. Şol gyýdyň gyýdyna diwana boldum. Onuňa dilila, görünürüm hayran. Men şonuň ışkyna boldum intizar. Onuňa dilila, görünürüm hayran. Men şonuň ışkyna boldum intizar. Lila, ýanardın ışkynda meni. Instagram täzeliklerine gelenmizde Gunça Çariýewiň goşgusy bilen Serdar Çariýewiň canly sesini dinläliň. Ýazy soğunmadyk ilkinji söýgüň. Hasraty gün günden dil ýer ýüregi.
Giyin ummanda gözden iten gayığın yada düşýär. Kenardaqy kurumi. Ak yayladan geçti göçüm. Kül olup kara kaçam. Ak yayladan geçti göçüm. Kül olup kara kaçam. Inni gelýär YouTube täzeliklerine, elbetde plus elmin gepleşigine. Ahmet Meredev mehman olup şu yerden geçip görüp bilersiňiz. Näçinji ýylda mektebi gutordyň we näçinji ýylda Türkiýe geldiň? Aslında 2013. Ahmet, Türkden Amerika näçinji ýylda gitdiň we nädip gitdiň? Türk'ten Amerika 2000 Eşitdim, sen durmuş toýuňyň toýy online şekilde edipmişiň, dogrymy? Yine de bir YouTube täzelik Vigrafın kanalyna bit näme, yani hip hop sazy näme? Dol düşünür geçipdir, aşağıda salgysyny goýýan geçip görüp bilersiňiz. Inne beat näme? Onun İngilizceden Türkmençe gönümel terjimesi urguy. Ýöne ol rapda başga manyny anlatýar. Ol ölçünde ritmi, tempony, sample jemleýän rapyň sazy. Beatler ölçünde bir näçe görnüşleri bölünýär mysal üçin. Inniki YouTube täzeligimiz bolsa, Dünya Futbol kanalyndan Cristiano Ronaldo'nyň durmuşy barada jekmejek düşünür geçipdir. Aşağıda salgysy geçip görüp. Karşılayaz Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo dünýäde iň gowy oýunçylaryň biri we häzirki zamanda dünýäde iň populyar sportsmenleriň biri. Onun adyna Galaktika ady goýulýar. Oýunçyň özü bolsa bu ýyldy statusdan çekinen ok. Ronaldo'da tutuş dünýäde milyonlar muştoklary bar, ýöne ýetik derejede hem haterlary bar. Nähili bolsa da ona bolsa üns hemmeler tarapdan tutuş çekilýär. Biz bolsa öz gezegimizde türkmen dilinde ses ýazgysyny geçirip öz ene dilimizde maglumat dinlemek mümkinçiligine Mix Show YouTube kanalyna öz minnetdarlygymyzy bildirýäs. Inni gelýär iň gowy ýaşaçyklarymyzyň biri, Könüller ýatlaly DJ Vega bilen Diňesen. Dinle sen. Dinleyecek mi benim sözümü? Yüreğimdeki bu sevgini, yakmasana sen men gönlümü. Menden ayrılmağım seninle, söylerim senin her nazını. Batmadı bile görenle. Dünyada sen yakıcı, men bilen bile bolca. Bana baktırıp bilce, dinle sen. Dünyada sen yakıcı, men bilen bile bolca. Beni baktırıp bilce, dinle sen. Inniki Könüller ýatlaly Halipa Bamrat Hamdam saýadym. Siz bilýärdiňizmi Halipanyň 3 ýurtda ad gazanan artist ady bar. Türkmenistanda, Özbegistanda, Karakalpakistanda. Inni gelýär tesvirleri okumar şahajygymyza. Ilkinji tesvir ýazyp bayrak gazanan gyzymyz Gülnar Babajanowa. Salam işiňizde üstünlük diýipdir. Köp sag bolun. Instagramdan bize ýazyp bilersiňiz. Inniki tesvirde Batyr Jomart şeýle ýazypdyr. 30 ýyllyk mustakillik bayramyňyz Bana okumak kıyın düşýär. Garaşsyzlyk bayramı gutlapdyr. Köp sag bolun. Beýen şeýle ýazypdyr. Salam mejetime işiňizde üstünlük, Pelwanjan agam gözüň aýdyn diýipdir. Innik tesirde Tahir Pelwan şeýle ýazypdyr.
Belbancan ağam gözüňiz aýdyn. Tamam meje sizede sagja bolun täzeliňiz üçin. Sizem sag bolun. Aýölek salam we şeýle ýazypdyr. Şu aýölek gaýdymyz ören aktiw berekella. Gülcan, gülüşüň ören owadan esasanam gepleşiň ahyrına gyzykly etýän. Hereketiň gelişip dur. Tamam meje işgärleri sizede spasiba большое за вашу работу diýipdir. Sizede köp sag bolun. Indiki tesirde Arslan Abloşkadak suraty görüp gelen doganlar hoş geldiňiz diýipdir. Geçen bölüm görenler düşünür. Döwlet Haydarkuliýew şeýle diýipdir. Gülsen ýalym şajak gaýdy ýok diýenler barça like diýipdir. Like'am alypdyr köp sag bolun. Dostlar, şeýlelik bilen bölümimiziň ahyrına gelýär. Like tesbir ýatdan çykaran dälsiňiz-de, ýatdyňyzdan çykaran bolsaňyz like basýaňyz, tesbir ýazýaňyz, intam agza däl bolsaňyz, agza bolýaňyz, iň esasat özüňize gowy seredin hoş sag bolun. Hemme jäňize salam. Tamam. Azıcık sağ ol. Orta. Şöyle. Gül yanlış. Gittik mi? Tamam. Hemme jäňize salamdyr. My feet up Hüsnü Abdullah. berekella. Da. İzle. Aydın'ın Wee. kıyıklı oluptur berekella da. Normal. Men bir hili strany ses çykarmady. Ben nereden bileyim seni? Ne demek ki Yo hemme kişi bilýändir şu ad karaýlan çykaran kinosy bar. Oyun, Bilemem. squat oyun nippa. Da video Da. Ödürledi yükledi ne yaptık abla? Davay cel. ve konsertden klip Bir ýükle. konsertten tiyatro klip yükletti. Ve konsertden hem täze klip ýükläpdi. Okey davay. Adyny ýetden çykardym ha. Zaman. Zaman. Galaxy 10 11 mi? Da, davay. Nizat çekilirse. Oşgusy bilen. Ava, davay. Men gaýmalarmy. O, yo. Täzeligimiz Vigraf, men dogry etdim şo. Vigraf. Ava, doğru ya. Geçip görüp bilersiz, ýaman bölüm. Davay sana. JBK bilen Diňesen. Dinle sen. Ay sağla. Hop. Uru çok tezlik var diye mevcutumda da doğrumuş o. Top. 100%. 100%. Hiç kim garaşan näler ötärligi. Indik Onda batıram değil mi? 30 ýyllyk mustakillik bayramyňyz men şiwem da näteýin men marly da. Sadece oğlum täzeliňiz üçin nipdir we näme diýin. Sizden sağ olun. Sizem sag bolun. Sizem sag bolun bizi görýän üçin. Adam bolman geçtin bağlam. Baran yerinde. Ay. Yaham ya. Kuly haýda ha familiýam da men de şeker.